Mu'min adam söz bilen iman getirýär. Mu'min adam söz bilen, göz bilen ne musulman dogolla. Sen söz ulamala näme diýse, din näme diýse, din näme nakletse, söz bilen bizim imanymyz var. Göz bilen ne? O göz bilen iman getirmek Firavunun etýän işi. Firavun gark bolup barýaka, ölümü gören wagtynda inni men iman getirdim Musa'nın Hudaýyna. Inni men iman getirdim Beni İsrail'in Hudaýyna. O perişte gelip canını alacak bolup doka aýdypdyr, sen imanın inne haýry ýok, sen göz bilen iman getirdin. O görenden soňra her kim iman getirýär. Sen Musa peýgamberiň sözüne iman getirmelidiň. İman söz bilen, göz bilen näme diýipdir? Biz imanımız var şuna. Hazreti Hasan Basri rahmetullahi aleyh aýtýar, gabra girende bir adam emeli bilen düşeklenýär. Eger gaw amel etýän bolsaň gawra ýatarsyň, ýani rahat ýatarsyn diýdi. Emme biderek amel etýän bolsaň onda düşen ýatýan ýeriň biderek bolar. Fagtanimu al-mubadarata rahimakumullahu fil muhla. Allah size rahmetsin ey adamlar, forsatyňyz baqa ýatjak ýeriňiz gawlaň. Ýatjak ýeriňiz teýýarlaň.